Gepleyer Adatlyk radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şun 2015-nji ýylyň 7-nji dekabry hepdeniň duşanma güni. Habarlar günnelik gepleşigimizde Pragadaky studiodan men Sahra alyp barýan. Şunky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Kaliforniýada 14 adamyň ölümine sebäp bolan wakany terrorçylykly hüjüm diýip atlanyrdy. The terrorist threat has evolved into a new phase as we've become better at preventing complex Taliban hereketi Türkmenistanyň Owensanyň Batxiz welaýatyna elektrik uğratmak planlaryna hop awanlarýar. اونا شرطایی داشتن. یک شرطشون همین بود که کپی قرارداد باید به کشور پاکستان برده شود. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow beýleki meseleler bilen bir hatarda ýurdun çäklerinde beýleki döwletleriň harby bazalaryny yerleşdirmezlik barada çykyş etdi. Ýurdumyň içeri we daşary siýasatynyň anyk we şo wagtda üýtgökse uğurlanyny özüm üçin hemişelik kesýetdi. Velayetlerden aşağıda gelip işleyen işçi migrantlara wagtlaýyn paýtagtdan gitmekligiň tawşyrlanyna habar berilýär. Öňmüdäki ýarym saatyň dowamyna şu we beýleki maglumatlary eşitdirmäsi ýanşar. Gepleşigimizde başlamazdan odal günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama ýakynda Kaliforniýada 14 adamyň ölümine sebäp bolan wakany terrorçylykly hüjüm diýip atlanýar, iki hüjümçiniň radikallaşmanyň garanky ýoluna düşendigini aýtdy. Obamanyň ak tamdan eden bu çykyşy telewiziýada görkezilip, bonuň soňky 7 ýylyň dowamyny eden şuňa meňdeş 3-nji çykyşydyr. Ol soňky ýyllarda terrorizm hopunyň täze görnüşi özgörendigini aýdyp, Islam döwleti atly ekstremist toparyň ýok ediljegini wada berdi. Şeýle-de Obama dünýäniň musulman cemiyetine radikalizmi we Islam döwleti atly toparyň ideologiýasyny reddedip, terrorizme garşy söwüşe goşulmaga çağırdy. Obama gün watar bilen Islamyň arasynda hiç ile konfliktiň ýokdugyny hem nygtady. Azerbaýjanyň döwlet nevit kampaniýasy Sokaryň resmiýetiniň 7-nji dekabrda beren maglumatyna görä, halas ediş toporlary 4-nji dekabrda Gaýtupan derarly Hazar deňizindäki nevit burowunda turan ýangyndan bäri ýitirim bolan 29 işçini hinide çenli tapyp bilmendirler. Sokar kampaniýasynyň Azneft nevit we gaz önümçilik bölüminiň baş inженери Baldamirza Aliragimow ýurdun ýangyn söndürji gullugynyň işärleriniň Azeri çyrag suwasty güneşli sewitindäki ýanyny söndürmek ugrunda 7-nji dekabrda hem göreş alyp barýandygyny aýtdy. Azerbaýjanyň nevitçi işçileriniň hukuklaryny goraýan komitetiň başlygy Mirwari Gahrmanly 5-nji dekabrda 32 işçiniň ölendigini, 42 işçiniň bolsa halas edilendigini aýtdy. 6-njy dekabrda Azerbaýjanyň döwlet nevit kampaniýasy Sokar nevit burowunda turan ýangynda 2 adamyň ölendigini we 33 işçiniň halas edilendigini tasdiklady. Yedinci dekabrda Täjikistanyň az ilatly dağlyk regionda güýçli yer titreme boldy. Birleşen Ştatlaryň geologiýa gullugynyň berýän maglumatyna görä, yer titreme 7,12 bal derejesinde bolup, onuň epicentri Täjik paýtagty Duşanbäniň 345 kilometr günnorunda bolupdyr. Bu sebäpde adam ýetkisiniň bolany barada hinide çenli maglumat berilmeýär. Birleşen Ştatlaryň geologiýa gullugynyň maglumatynda yer titremäniň Hindi paýtagty New Delhi'den şeýle-de Owensanyň we Pakistanyň hem duýlandygy ma'lum edilýär. Azerbaýjanyň häkimetleri ýurdun Dağlyk Qarabağ regionunda bolan okatyşyň netijesinde bir armiýa ofitseriniň öldürilendigini habar berýärler. Azerbaýjanyň Gorunmak ministrliginiň 7-nji dekabrda ýaýradan beýanatyna görä, gürüň edilen çaknyşyklarda leytenant Abdullah Mollayev agyr ýaralanypdyr we keselhanada aradan çykypdyr. Azeri ministrliginiň beýanatynda okatyşyň haçan bolany barada takyk maglumat berilmeýär. Emma bu beýanat ýurdun ikrar edilmedik Dağlyk Qarabağ sewitiniň separatist häkimeti olaryň aýtmagyna görä Azerbaýjanyň diversiýa we aňtow topar tarapyndan özleriniň bir eskeriniň öldürilendigini aýdandan 3 gün soň ýaýradylar. 1990-njy ýyllaryň başynda bolan uruş döwründe ermeniler tarapyndan goldanýan separatistler ilatyň aglabasy ermenilerden ibaret Dağlyk Qarabağ sewitini ele geçirdiler. Şol uruşda 30 000 çemesi adam helak bolupdy.
Owansanyň häkimetleri janyndan geçen ulagly bombaçynyň eden hüjüminde 12 adamyň şol sanda 6 polisiýa ofiseriniň yaralanandygyny aýdýarlar. Bu hüjüm 7 dekabrda ýurdun gündordunaky Nangarhar welaýatynyň polisiýa edarasyna amal aşyryldy. Welaýat häkiminiň medeniýet wekili Atollah Hugyany janyndan geçen hüjümçiniň öz ulagyny welaýatyň Surhrut etrafyndaky polisiýa edarasyna tarap sürmäge synanşandygyny, emma onuň edara jaýynyň gireglesine ýetmeden ozal öz ulagyny partladandygyny aýtdy. Bu partlamanyň netijesinde sünni musulmanlarynyň mescidine 14 dukana we polisiýa edarasynyň diwarlaryna zeper etdi. Bu hüjümüň jogapkärçiligini henide çenli hiç kim öz üstüne almady. Orsetň resmiýetleri täze özleşdirilen harba satelit kosmosa uçurulup onuň booster ýagny güýçlendirip ýokary uçurýan raketalary birek-bireginden aýrylmakda şowsuz bolandan soň ýaňy habarlardan belläp geçişmedi ýaly Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama ýakynda Kaliforniýada 14 adamyň ölümine sebäp bolan wakany terrorçylykly hüjüm diýip atlandyryp, iki hüjümçiniň radikallaşmanyň garanky ýoluna düşendigini aýtdy. Bu barada Germaniýada habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Amerikan prezidenti Barack Obama Kaliforniýada 14 adamyň ölümine sebäp bolan hüjümi terroristik hüjüm diýip atlandyryp, iki hüjümçi radikalçylygyň garanky ýoluna düşüpdir diýdi. Akşamdan telewiziýadan çykyşynda Obama terrorizm hawpy soňky ýyllarda täze faza girdi diýip, Islam döwleti atly terrorçy topary ýogatmagy wada etdi. Bu Obamanyň geçen 7 ýyl golay wagtyň içinde prezident hökmüne şur ýaly eden 3-nji çykyşydyr. 13 minutlyk çykyş bir äreýalyň San Bernardino şäherine sosial hyzmatlar merkezine hüjüm edip 14 adamy öldürüp 21 adamy yaralanandan sanly joňsoň edildi. Obama dünýäniň musulman jemaatlaryny radikalizmi we Islam döwleti atly toparyň ideologiýasyny reddedip terrorizme garşy alınıp barýan göreşe goşulmaga çagyrdy. Ol şeýle hem günmatar bilen Islam arasynda konfliktiň ýokdugyny nokdady. Amerikan prezidenti hüjüm sebäpli Birleşen Ştatlar gorkuda ýaşamaly däl, ýurt içindäki musulmanlary hüjüm edilmeli däl, şeýle hem immigrasiýada dini çäklendirmeler girdilmeli däl diýdi. Obama günmataryň Irakda we Siriýada Islam döwleti toparyna hawa zarbalaryny urmak baradaky häzirki strategiýasy durnukly ýeňiş getirir diýdi. Ol şol bir wagtyň özünde de Birleşen Ştatlar bu ýurtlaryň hiç birine uzak harajatly gurýer urşuna çekilmelik üçin hüşgär bolmalydy. Amerikan prezidentiniň bellemegine görä Birleşen Ştatlar Islam döwleti toparynyň maliýe çeşmesini kesmek tagallasy bilen tutuş dünýädäki ýaranlary bilen ýakyn hyzmatdaşlyk edýär. 2016-njy ýylda geçek prezidentlik saýlawlaryna öz partiýalary tarapyndan kandidat saýlanma ugruna bäsleşýän respublikanlaryň käbiri Obamanyň çykyşyna tanqidi reaksiýa görkezdi. Bularyň arasynda häzir erkinji orunda duran milliardar Donald Trump Twitter'de hemmesi üşümi bize täze prezident gerek diýip ýazdy. Florida senatory Marco Rubio hem Obama musulmanlaryň ala tutulmagy barada Amerikanlary tanqidlamaly däl diýdi. Ol telekanaly Fox News'da meniň pikirimçe prezident bu gije ýagdaýy diňe gawlandyrmalyk bilen çäklenmedi. Gynansak da köp Amerikanlaryň nazaryna onuň ýagdaýy yaramallaşdyran bolmagy mümkin diýdi. Habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizde goňşy Owansana we Türkmenistana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň Owansanyň günwatarynaky Bathy welaýatyna elektrik geçirjisini gurmak gödöňüne tutulýar. Şonuň bilen baglykda Owansanyň suw we energetika ministri ýakynda Bathy welaýatyna sapar etdi. Şol bir wagtda Taliban hereketi Türkmenistandan elektrik liniýalarynyň çekilmegine ruhsat berilmejekdigini aýdyp, Türkmenistandan elektrik satyn almak boýunça ulalaşygy Talibanyň elektrik energiýa ministriniň gol goýmagyny talap etdi. Bu barada jikmejik maglumatlary Owansana habarçymyz Şamerdan Guly Muraddan dinläliň. Türkmenistanyň Awganistana iwerýän elektrik togunyň mukdarynyň artdyrylmagy barada arada iki ýurdyň arasynda ılalaşyk boldy. Türkmenistan Demirgazyk Awganistanyň 3 welaýatynyň ilatyny hemem Hıraş şäheriniň ýaşaýjylaryny öňem elektrik tog bilen öpçün edip gelýär. Günmatar Awganistanyň Badygyş welaýatyna da Türkmenistanyň elektrik geçirjisini gurmak gödöňünde tutulýar.
Şonuň üçin Awganystanyň suw we energetika boýunça ministri Ali Ahmet Osmany Badygyş welaýatyna sapar etdi. Türkmen serhedinden Badygyş welaýatynyň paýtagty Galaynow şäherine çekiljek elektrik liniýasynyň we elektrik sütunnyň howpsuzlygynyň üpçün edilmegi boýunça minister welaýatyň il ýaşlularyndan kömek sorady. Şu barada Badygyş welaýatynyň yerli geňeşiniň agdalary we il ýaşlulary talep hereketiniň yerli komandirler bilen duşup gepleşip geçiripdir. Emma Badygyş welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy deputat Hacı Nasir Nazariňiň aýdysyça Taliban Türkmenistan'dan Badygyşa çelli elektrik geçirjisiniň gurulmagyna ruhsat bermändir. Türkmenistan'dan satyn alınjak elektrik tuğunyň alalaşygyna talep ýaraglylarynyň komandirleriniň gol goýmagyny olar talap edipdir. اونا شرطایی داشتن. یک شرطشون همین بود که کپی قرارداد باید به کشور پاکستان برده شود. با وزیر برق طالبان تاییدی اونا uzunlygy 12 kilometr tuwarak bolan elektrik geçirjisiniň gurulşynyň taslamasyna ziýan ýetirmezlik boýunça Talibanyň 2 şerti bar. Şonuň birisi Türkmenistandan satyn alınjak elektrik tuğunyň alalaşygynyň resmi namasy talep hereketiniň Pakistanda ýaşaýan komandirleri tarapyndan tasdiklanmalydyr. İkincisi elektrik liniýasynyň geçşek ýeriniň ilaty Türkmenistanyň elektrik tuğundan peýdalanmalydyr. Jeňçileriň razylygy bolmazdan elektrik geçirjisini gurmak mümkin däl. Şerti kabul edilmese elektrik geçirjisiniň taslamasynyň işiniň amala aşmagyna ruhsat berilmejekdigini Taliban il ýaşlullaryna we yerli geňeşiň agdalaryna aýtdy. Şo sebäpden Türkmenistandan Galaynow şäherine çeli elektrik liniýa çekmek projekti kagaz ýüzünde galýar diýip welaýat geňeşiniň başlygy Hacı Nasir Nazary aýtdy. طالبان نمیخواستم ما برآورده نشه و ما لین برق اجازه نمیتیم که شما بیاین به اینجا کار بکنین. Ýöne Awganystanyň suw we energetika boýunça ministri Ali Ahmet Osmany Türkmenistandan Badygyşa çelli elektrik tuğuny getirmek boýunça döwlet garşydaşlaryna paç berilmejekdigini aýdýar. Eger gerek bolsa Awgan güýçleriniň goragynda elektrik geçirjisiniň gurulşygyna başlanjakdygyny minister ma'lum edýär. Elektrik geçirjisiniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegi boýunça il ýaşlullary döwlet bilen hyzmatdaşlyk etmelidir. Çünki Türkmenistanyň getiriljek elektrik tuğunyň sarp edijileri halk bolup durýar. Şonuň üçin halk jeňçilere garşylyk görkezmelidir. Biz resmi namanyň kopyasini hiç kime bermez. Elektrik geçirjisiniň taslamasynyň amala aşmagy boýunça jeňçilere baş egmez diýip Osmany aýtdy. قطعا ما به هیچ کس باج نمیدیم. امنیت اجتماعی البته نیروهای امنیتی خود ما در موضوع حل کنیم. به هیچ کس باج نمیدیم، به هیچ کس ما کپی قرارداد نمیدیم. Elektrik geçirjisiniň gurulşy bilen bagly talep militanlarynyň komandirleri bilen il ýaşlullarynyň we yerli geňeşiň agdalarynyň duşşandygyny Badygyş welaýatynyň hakiminiň orunmasary Fayz Muhammed Mirzazada hem tasdiklady. Welaýatyň ýaşaýjylaryny elektrik tok bilen üpçün etmek boýunça tagalla edilýändigini ol belläp geçdi. Biz eger elektrik geçirjisiniň gurulşynyň howpsuzlygyny üpçün etip bilmesek, onda welaýatda hakimiýeti dolandyrmagam kyn bolar. Şoňa görä de Awgan howpsuzlygy goragy güýçleri elektrik geçirjisiniň howpsuzlygyny goramaga taýin diýip orunmasar aýtdy. کیفیت و تلاش بکنیم و مشکل حل بکنیم و بس همین بحثی که باید بشه و چرا که آخرین کار است. اگر ما برق برای ولایت پادکست آوردن نتونیم به هیچ دست آوریم. Ma'lum bolýaly Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda bolan alalaşyga laýyklykda Türkmenistandan Badygyş welaýatyna 15 megawatt saat kuwatlygynda elektrik geçirjisi gurulýar. Şoňa garamazdan welaýatda barýan dartgylly ýagdaýlar sebäpli elektrik geçirjisiniň gurulşygyna başlamak mümkin bolmany gelýär. Şaýmardan Ulum Rady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz.
Gepleşigimizde Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. 4-nji dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň bitaraplygynyň 20 ýyllyk bayramy münasibetli Türkmenistanyň ýaşullar maslahatyna çykyş etdi. Ol öz çykyşynda beýleki meseleler bilen bir hatarda ýurduň çäklerinde beýleki döwletleriň harby bazalaryny yerleşdirmezlik, beýleki ýurtlara ykdysady basyş görkezmezlik barada belläp geçdi. Türkmen prezidentiniň bu çykyşy onuň belläp geçen meseleler barada Kärdeşim Merdan Saryfoň taýýarlan raportyny dinläliň. Geçen anna Aşgabatda geçirilen ýaşullar maslahatynyň dowamynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň bitaraplyk maksatnamasynyň çäginde öz üstüne meýletin alan borçnamalaryna ıgrarly bolup galýandygyny belledi. Beýleki maddeler bilen birlikde Berdimuhammedow hususandy harby birleşikleri we bilelesiklere gatnaşmazlyk, öz çäklerinde beýleki döwletleriň harby bazalaryny yerleşdirmezlik, beýleki ýurtlara ykdysady basyş görkezmezlik we beýleki döwletleriň garşysyna gönüktirilen ykdysady birleşiklere gatnaşmazlyk ýaly borçnamalary agzap geçdi. Netijede ýurdumyň içeri we daşary siýasatynyň anyk we şo wagtda üýtgökse ugranyny özümüz üçin hemişelik kesýetledik. Berdimuhammedow agzap geçen borçlaryny halkara arenasyndaky häzirki günüň derwaýat meselelerinden hiç biri bilen baglanşdyrmasady. Bu Russiýanyň Krim ýarymadasyny basyp almagy bilen Moskwanyň garşysyna girdilen ykdysady sanksiýalary. Şeýle-de Owganystanyň Türkmenistan bilen serhediniň golaýyndaky ýüze çykan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli Aşgabatyň daşardan himayaty sorap-soramajykdygy baradaky çekişmeleriň peýda bolan pursadyna gabat geldi. Gepin gerdisine görä aýtsak, Aşgabat ýokarky meseleleri boýunça häzir etçilini öz pozisiýasyny resmi derejede beýan etmän gelýärdi. 4-nji dekabrda eden çykyşynda Berdimuhammedow Owganystandaky ýagdaýlar barada hem durup geçdi. Biz Owganystana aýratyn üns berýäris. Türkmenistan bu ýurtdaky ýagdaý Birleşen Milletler Guramasynyň howannarlygyna parahatçylykly we siýasy ýollarla hem düýümleşdirmek tarapdary bolup durýar. Şeýle-de Türkmen lideri öz çykyşynda ýurtdaky adam hukuklarynyň meselelerini hem gozgady. Döwlet bolsa şahsiýetiň ileride tutulýanyny, onuň hukuklaryny we azatlyklaryny goramak hem taýýarlygyny berk we anamly aglan edýär. Berdimuhammedow döwletiň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramagy taýýardygyny yglan edýändigini ma'lum etdi. Bu ugurdaky anyk ädimler barada jikme-jik maglumat bermedi. Gepin gerdisine görä ýatlatsak, prezidentiň çykyş eden ýaşullar maslahaty Türkmenistanyň bitaraplygynyň 20 ýyllygyna bagslanyp geçirildi. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygy baradaky rezolýusiýa BMG tarapyndan 1995-nji ýylyň 12-nji dekabrynda kabul edilip, şol ýylyň 27-nji dekabrynda hem Türkmenistanyň bitarap döwlet hökmündäki daşary siýasatynyň maksatnamasy kabul edilipdi. Bir tarapdan Türkmen resmiýetleri bitaraplygy özleriniň parahatçylyk söýüji siýasaty diýip adlandyrsalar, beýleki tarapdan käbir halkara ekspertleri bitaraplygyň Türkmen rejiminiň simwolyny öwrülendigini we onuň içerki siýasatda has köpräk ulanylýandygyny aýdýarlar. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu barada siz hem öz pikir araýşlaryňyzy ýa-da belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimde hatur edip bilersiňiz. Ýurdun dürli welaýatlerinden Aşgabatda gelip işleýän migrant işçilerine wagtlaýyn paýtagtdan gitmekligini tawşyrylanyny habar berilýär. Migrant işçileri munyň sebäpleri barada resmi taýdan düşündürşiň berilmeýändigini aýdýarlar. Biz bu meseleniň jikme-jikleri bilen gyzyklanyp bir näçe migrant işçisi bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen bir salmöň söhbetdeş boldyk. Amanrada Aşgabatda işleýän migrant işçileri wagtlaýynça paýtagty terk edip öz welaýatlaryna dolanmaklygyny talap edilendigi tawşyrylanyny barada habarlar gelip hoşya. Bu barada sizde nähil maglumat bar? Men nähil maglumat berem, siziň ýan gaýdaňyz dol tasdikleýär. Aşgabatda uly
Kuruluş firmalarına ya da başarılı firmalarına işleyenlere 15. dekabreselli öz oğullarına gitmekte teklif edilipdir. Käbirlerine olsa käbir bayramçylygyny getirip ondan bolar diýip aýdylipdir. Amanrada muň sebäpleri barada migrant işçilere haýsy-da bolsa bir düşündürüş berilipdirmi? Ýagny sebäp barada näme diýipdirler? Sebäbini ullukana bir düşündürip durmandyrlar. Ýöne ýurtda bayramçylyk diýär, şol üçin biz häzirlikde işimizi beredýäs, ulu bayramçylykdan soňra işimizi dowam etdirer diýipdirler. Ýöne edil şol bilen bir ýagdaýda häzir başga dowry ýagdaý ýüze çykdy. Yurdun beýlek vilayetlerinden taýtat işleýänlerin kreynal ýaşaýan jaýlaryndan çykmaklygyny talap edilipdir. Bir esasan köp gatly jaýlarda kendi gözüyle ok ýaşaýanlar olaryň yerleşen yer Aşgabatyň etindäki Köşow-Wasyýaly, Jämow-Wasyýaly owalarda ýaşaýan, kreyne ýaşaýan, başga vilayetden işleýän adamlara şeýle tarapyn bildirilipdir. Olaryň en semesi kreyne ýaşaýan jaýlaryndan çykarylypdyr. Olar bayramçylyk bilen bagly düşündirilipdir. Amanrada bu çäre boyun bolmadyklary nähildir bir çäräniň görüljekdi barada bir zat aýdylypdyrmy? Çäre boyun bolmakdan başga ýol ýok. Sebäbi şol talaby, şol teklif öňe çykaran firmalaryň, gaýry guruluş kompaniýalarynyň ýolbaşçylary eger şol bilen lalaşmady işçiler onun işini bütünlüğe getirmek mümkün. Şol üçin getdi urunsun lalaşmaly bolupdyrlar. Siz özüňiz migrant işçilerin käbirler bilen hem söhbetdeş bolup görensiňizdir. Olar bu talap barada näme pikir edýärler? Men şolaryň ençimesi bilen gurrundaş bolup gördüm. Sebäbi bir näsan adamlar bar, olar vilayetde meniň tanışlyklarymyň bolmanyny üstüne tutulýarlaryň çağalary, diýewleri, akçylyklary. Olar elbetde bu bolan ýagdaýy beýnelmek bilen gurrun berýärler. Sebäbi öňde tüzüstün ýa boýunça bellenilýän täze bayramçylygy bar. Biz bolmanyny dekabr aýynyň 20-näsine 28-ne selli işlep elimize aýlyk kazanjymyzy başgalarymyza öýümüze dolanýar gowulardy. Ýöne haýt biz bir aýlyk kazanjymyzy ýitirýärdik, gurruny berýärler. Amanrada ýakynna geçiren söhbetdeşligimizde bir taraplyk bayramyna görülen taýýarlyklar bilen bagly velayet belgili ulaglaryň hem şäherde girdilmeýändigini habar beripdiňiz. Siz şonda şeýle çäreleriň geçen ýyllar hem bayramçylyk çärelerine görülen taýýarlyklaryň çäğinde bolandygyny aýdypdyňyz. Ise velayetden gelen işçileriň şäherden çykmagyny talap etmek öň hem bolupdymy? Şeýle ýagdaý öň görülip eşdilipdimi? Şeýle ýagdaý ýylyň bolmasa da çenmen ýarym bolýan ýagdaý meniň ýadyma düşýän oramyndan 5 ýyl semesi ozalan vilayetlerden gelip paýtagtda işleýän oglan gyzlara şeýle talap bildirilipdi. Ýöne ondan bäri şeýle ýagdaýyň ýüze çykanlygy hakynda dogrusu meňe habarym ýok. Bir soňky 5 ýyllykda ilkinji gezek gaýtalanýan ýagdaý. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada öz başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazan. Soňky ýyllarda Türkmenistanda ençeme zawodlar, fabrikler, kärhanalar açylýar. Bularyň hem ilat üçin täze iş ýerlerini döredýänligi aýdylýar. Emma şol bir wagtyň özünde hem ýurtda ýaşlaryň işe ýokary kujaýyna ýerleşmekde korrupsiýa, para peşkeş meseleleri bilen ýüzeye bolýanlygy habar berilýär. Mary welaýatynyň Serhedawat etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşiginden özüni Ağa Juma diýip tanışdyran owa ýaşaýjysy bu barada Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylowa gurrun berdi. Türkmenistanda garaşdyrlyk ýyllary hasam soňky 3-4 ýyllykda paraxorlygyň has ösendigi barada ila tarapynda gurrunlar kän bolýar. Paraxorlygyň derejesi şunky näil ýagdaýda. Şunky bir sana biziň ýeş gelen ýaş nesillerimiz we oglanlar, gyzlar, käbirleri edip bilim alýarlar, bilim almazygam işi kösenýärler, iş tapanoklar, iş almak üçin men bir bilýän ýagdaýlarym bar. Plan spesialny sezip durur çağalar okap, töleýli kursy oturup, emma işe ýerleşip bilen okşol. Gören lazım, onuň näme üçin işe ýerleşip bilemek diýsem,
Soňa diýe plansa dolar bermelim istýär. Sen näde onu bilýän diýsem aýdy. So işläp ýörenlerden soradım, blokan ýoldaşlarymdan işläp ýörenler bar diýdi. Plan $3000 töleseň işe alýarlar diýip aýtdylar diýe. Aýyna çağalamyň 10 ýyl orta mekdep gutorýarlar. Oku alıp bilemiz, o köpüğümüz, oku gutoran oğlan kıyılarım. Birinki oğlan tövröklemez olsun. Ondan birem oku girip bilen ok Türkmenistan'ın yukarı oku jaylarına. Şu arada da mıs gurunlar var, şu gurunlar olsun bize ananmalı oluyor. Sol çağalar gidip o başka yerlerde Orsiyatta, Belarusya'da tölöylü oku jaylarına gidip soyarda okuyalar. Basın sarayan ona da tölöge de köp adamın yağdığı yok. Emma Aşgabat'ın yukarı oku jaylarında okumak bizim çağalamız üçün ören bir kıyın mesele bolup kaldı men düşüncem. İşvara da aydanmızda şu para sorulayan iş var diýen bolsa ýaşlar. Şol iş orlar barmy? Nähilek edaralar we iş orlary garaşyp duran boş iş orly edaralar barmy? İş orly edaralar bolup dur. Meselem bir täze mektep gurulýar, çağalar, baglar gurulýar, şolarda täze iş orlar açylýan eken. Emma şoňa temekçi barp işe ýerleşip bilen ok ýagdaýly ýankyýaly bir zat bermeli diýerler, şoň bahasy bar diýerler, o iş orun şonu berseň alýarlar. Men ez gözümüz bile göremiz okda şol ýyl arasynda şolar ýaly. Şoňa ýerleşip bilen oklar köp adamlar. Paranyň müçer barada nähile gurunlar ediler? Mysal üçin şu tam süpürüji bolmak üçin berilmeli paranyň müçer näçe diýilýär? Men eşitýän atlama şu tam süpürüji bolup girmek üçin bir $1000 diýip aýdýar. Meselem araky diýen bir tansymyz Eýren otirala bir ýaşky kompýuter hasapçy diýip bir töleýli kursy oturupdyr bir ýyl bilen okapdyr. Şol işi otirana şola näçe bermeli diýip aýsam aýdy $3000 bermeli diýip aýdy. Onça pulum niýden tapynyordum, işi otirejek, kakasam işläni ok. Ondan agla otir, elinde de diploma alypdyr bir ýagdaý şol kursy oturan. Başka da şonu ýaly hersin narhy aýdylýar, o zatlar sen görjek gumanyň ýok, alýanam gurrun neden o, berýanam gurrun toşun aýdyp bilen ok. Musmus eşitip bilýärler hemme şonu. Şeýle derejede öten bolsa, edara kärhanalarda para alýan ýolbaşçylaryň bir tutulup zat edip bir jenaýat jogapkarçylygyna çekilýärler, zat ýüze çykýarmy? Yok, mene eşitemek, olur ýaly göremem, eşitemek sebäbi onu para bar, para alınýar, para berilýär diýip para agdamaga murhil hoplurak ýaly özümiz gorkýas gaýta şol sen käbir adamlar aýdýar, şol ýalylar kän gurrun etme diýip duýduruş berýärler ýaşaýan ýerlerimizde. Ýurtda dören para horlugyň siziň şahsy durmuşyňyza bir ýetiren täsiri boldymy? Para horluk meselesinde bir gaty bir janymyň ýanan ýerleri bar. Men oglanlarym bar. Saýudagan usurlary az okamaga mümkinçilik boldy, şolar diploma aldylar. Emma soň 3-sinde 4-sinde diploma ol birden soň okan uğurwançy işe salyp bilmedik. Türkmenistanyň içinde biri taşary ýurtda Türkiýede Ankara Orta Doğu Üniversitesi diýilen ýer Avril Üniversitesi eken ingliz dilinde halkara gatnaşyklar diýen hüner boýunça bilim alyp geldi programlardan. Gelmem şonu işe ýerleşdirip bolanok hiç eger gapynyň ýerip bolanok barsaň Olam kahar geldi men şu ýurtda ýaşasym melenok, taýda turasym melenok, taýda ýa öňe meni aldap, agam alyp gaýtdy, Türkden gaýtjak gelim diýdi, Türkiýede aljakdym diýdi. Bu taýda ýaşar ýaly ýok, mümkinçilik ýok, barda para ýatdy, pul ýatdy diýdi. Menim howlukma bir zat görler, bollar, aý ýok, arkaýyn bol diýdi. Meni näme ökelek gitdi, döwletden närazy bolup şeýip gitdi şol. Şu tapamam ýetikdi ýok şolundy. Biz näme etjegimi bilemiz. Şol ýaly ýagdaýlara eltdi biz şol. Men şol para horlukdan görýän şol zatlar, diňe para horluk, uly edaralaram şol ýaly gapysynan baryp bolan ok. Habarçyma Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, biz şu gün ýer bilen siz Türkmenistanda okuwa işe girjek bolanyňyzda korrupsiýa, para peşkeş meselesi bilen ýüzeye bolýaňyzmy diýen soragy Facebook we WhatsApp sahypalarymyzyň okuyjylaryna berdik. Häzir olaryň bu soraga galdyran jogaplarynyň käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Roza atly okuyjymyz puluň bolsa iş berýärler, puluň bolmasa iş ýok. Soňra ýaşlar daşary ýurtlara gidip işleýärler. Öz ýurdumyzda işe pul berip girmeli diýip belläpdir. Erkinatly beýleki okuyjymyz bolsa işe girjek bolsaň birinji başlyga 5.000, soňra master diýen zada 500, ondan soň brigadir bar. Oňa da $100 bermeli. İşiň çykyp jogap aljak bolsaň aýlygyndan 50 manat bermeli. Okuwa girjek bolsaň Aşgabatda ýa-da bilim bölüminde daýlaryň ýa-da kakan bolmaly. Ine Türkmenistanyň ýagdaýy diýip öz tesbirini belläpdir.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen şu günkü habarlar günnäli gepleşigimiz hem geçirip oturýas. Programmany Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.